Alpinist ayı bir var eken, bir yok eken. Gadim zamanlarda bir ay var eken. Şol ayı alpinist bolmak diler eken. Ol yaşlykdan alpinist bolmagy arzu ederdi. Emma aylaryň arasynda eň ulu maksat okap ul atışlar etmekdi. Tokoyda yaşayan beýleki aylaryň biri Lukman bolupdyr. Bir injinier. Käbirler bolsa alamly bilimli bolup ýetişipdi. Umuman aýdanynda aylaryň her birinde bir okuyup bar. Beýleki aylar alpinist aýynyň näme edýänini görmek isläpdirler. Olar bilimli bolmak bar wagty dağa çykmak näme gerek? Olar muny bilmek üçin köp garaşypdyrlar. Olar hatda ululardan maslahatym sorapdyrlar. Emma alpinist aýy sabyrly we gaýratly eken. Onuň ýanyna guraly gaňrak goýup bolupdyr. Bir gün ejedi daş döwrekde ýaşaýanlardan gelen gepleri oglyna gurrun beripdir. Seni dünýä indirenimden bäri maňa ýagşylyk etmedin. Indi bolsa meniň ýyle çykarýaly ýüzüm ýok. Alpinistlikden ömür kär bolarmy? Şu gedek bir mendiňle oglum. Meni şu gaýgydan halas et. Jan ejem, mehriban ejem. Sen hiç açan gynanma. Ine görersiň, olar basym alpinistlaryň goýkärdigine düşünürler. Bütün aylar meni ogullar. Siz hem paragat durmuşda ýaşarsyňyz. Sen düşürýän oglum, sen başarmajak işiňe bulaşma. Men ömrümiň galan bölegini bir arkaýyn ýaşaýynna. Sen gynanma ejejan, sabyrly bol. Meniň hem aylara ul peýdam der. Şol garşydaky dağa dyrmyşyp, ol ýerden size gowy habarlar getirjek. Ine, şonu siz maňa düşünersiňiz. Ene bilen ogluň arasynda gurrun şeýdip uzak wagtlap dowam edipdir. Aýynyň bolsa alpinist bolasy gelýärdi. Aýynyň bu isleriniň bir sebäbi bardy. Çünki ol aylaryň başyna geljek bir apad aňýardy. Dağa çykan ay tokoyuň töwereklerini seredipdir. Ol adamlaryň aylaryň ülkesine demir ýol çekip gelýäni görüpdir. Edil şol wagt bütün aylaryň durmuşy hopasyn eken. Sebäbi bu ýere ay awçylar gelmekçi eken. Alpinist aý bu habary beýlek aylara ýetiripdir. Aylar bolsa, "Onda näme üçin tüpöň sesi eşdilenok?" diýip alpinist aýynyň aýdanlaryna ynanmandyr. Alpinist aý beýlek aylara aýdanlarynyň dogrudygyny görkezmek üçin olar hem dağa alyp gidipdir. Aylar dağdan seredenlerine owadan tebigaty görüp haýran alypdyrlar. Soňra olar özlerine ýakynlaşyp gelýän düşmany görüp gorkup başlapdyrlar. Çünki awçylar ondan öň hem bir näçe aý bilipdirler. Olar ençeme ene we ata aýyny çagasyz goýupdyrlar. Alpinist aýynyň aýdany dogry çykdy. Şondan soň alpinist aýy bütün aýlary bir meýdana jemläpdir. Ene görýäňiz, adamlar tüpöňli bize tarap ýakynlaşyp gelýär. Olaryň niýeti gowy däl. Olar biziň hamymy sypyryp ulanmakçy bolýarlar. Men aýlar üçin adamlaryň tapyp bilmejek ýerini bilýän. Olardan halas bolmak üçin entegem umyt bar. Şu wagta çenni biz seniň üstüňden güllük, seni kemsitdik. Soňunda bolsa seniň edýän bu işiň uly peýdasyny gördük. Her kişiniň başarýan bir hünäri bardyr. Allahan uzak ömür versin. Entek köp saatlar görersiz. Sen öz ay nesliňe bolan borjyň ýerine ýetirdin. Seniň bu ýaşylygyň hiç açan unutmaz. Ýer dostlar, bütün goşlaňyz jemläň. Biz ertir göçýäs. Alpinist aýynyň kömegi bilen aýlar başga bir ýere göçdiler. Adamlar bolsa aýlaryň ýekejesini hem tapyp bilmändirler. Olar bu hadisa ýeňe alypdyrlar. Her käriň bir peýdasy bardyr. Ýyle ona hyzmat etmek üçin käse akylyny ulansa, käbirleri güýjüni ulanýar.